Akşamınız hayırlı. Gepleşimizin bu saatine hemmeňizi hoş gördük. Men Döwlet Babaýew. Hanımlar we janaplar, bugünkü tema gowy logo, erwet logo. Geçenki çıkışımız logonun nämeligi barada boldy. Indi bu bölüm logonun nähil bolmalygy we bolmaly dälligi barada. Grafik dizaynına odanlygyň formulasy bar. Ýöne adamlaryň logolary garaşy asla obyektiv däl, odama subyektiv. What the fuck does that mean? Bu demek köpümiz logo onuň estetik kastygyna görä däl, onuň bir üçin anlaýan manysyna görä baha berýär. Şonuň üçin hemme kişiniň halaýan logosy asla döremez. Ýöne gowy logo onu bir kişiniň halamagyna ýa-da halamadygyna baglydyr. Gowy logo onuň funksionalnasyna bagly. Muňa obyektiv seretmek gerek. Asla düşünükli bolmas üçin gelin şu ýerde gowy logonuň kriteriýalaryna seredelim. Onuň 3 kriteriýasy bar. Birinji kriteriýa ýerlikli. Şeýleräk düşünmek bolar. Gowy logonuň karakteri dogry. Meselem sport logosy özüniň sporta degişliligini görkezýär. Hatta birinji ýerde göründü şol duýguny bermeli. Ýani logonuň haýsy industriýa degişliligi açyk düşünükli bolmaly. Moda bolsa moda, teknologiýa bolsa teknologiýa. Meselem, restoranyň logosy maşynyň logosyna meňdäp durmaly. İkinji kriteriýa tapawutly, özboluşly. Bir kere görüňde ýadynda galmaly. Beýleki logolaryň arasyndan saýlanyp durmaly. Ýagny insan özüne çekmäge başarmaly. Şu ýerde bir zaýraty belli etmekçi. Şeýleräk ýalňyş düşünje bar. Her bir logo ýeketäk bolmaly. Eger iki logonyň arasynda azajyk meňzeşlik bar bolsa, bu demek bir beýlekden hökman göçürendir. Elbetde bu käwat şeýler. Ýöne käwat bu tötenden hem bolup bilýär. Sebäbi dünýäde milliardlap logo bar. Her biriňe million sana goşulýar. Şoň üçin käwat azken meňzeşlikden çykmaly. Adaty da. Käwat meşhur brendleriň logolarynyň arasynda ýakynlyga seredilýär. Bularyň arasynda hatta ikisi şol bir industriýada bolanlar bar. Gucci, Chanel, Hyundai, Honda ýaly. Bu bolup bilýän zat. It's what it is. Üçüncü kriteriýa sada. Gowy logo sada bolmaly. Şahiriň aýdýaly. Logony halas eden ähli artykmaçlykdan. Sebäbi logony äpet uly gowrumdy we kän mahal kostyumyň üstünde kızlar çok ýaljak, kiçik gowrumdy hem ulanyp bolmaly. Hemme sırsyny logolar wagtyň geçmegi bilen köňe göründi. Gysga saýdanda logo az görülemeli. Logoňda bar edýän işin görkezjek bolmak ýalňyş pikir. Iň ul kärhanalaryň logolaryny seredip görýär. Mysal üçin Apple'ň logosuna kompýuter, telefon, naushnik ýa-da iPad ýok. Nike ýa-da Adidas'yň logolaryny krossowka göründi. Hawa, bu logonyň 3 kriteriýasy şular: ýerlikli, tapawutly, sada. Bundan aşary ýene bir noktada barmak basmakçy. Gowy logo seni ilki görüňde wow diýdirmeýär. Onu ilkinji görüňde söýgü döremänler. Ýöne gowy logo özüň wagtyň synagyndan geçip suwut eder. Erwet logo barada näme aýdypdylar? Erwet logo ol şu 3 kriteriýa ters gelýän logodur. Ýerlikli däl, tapawutly däl, sada däl. Misal üçin şu logo. Alibaba, ikonkosy ýerliksiz, estetik taýdan eji ve çylsyramly. Indi Alibabanyň bäsdesi Amazonyň logosyny alady. Bularň ikisi de online sowda kärhanasy. Arda tapawuty görýärsiňiz. Bir şol 3 kriteriýa girýän logo, beýleki ýermeýän logo. Olaryň ýylgyrýan, hoşal müşteriler anladýan elementlerini seredip. Ýer bilen gök ýal tapawut bar. Alibaba ikisi hereket bilen logosyny 50% gowlaşdyryp biler. Diňe şu ikonkany aýryp goýarsa, iň bolmanyny öňküden gowlaşýar. Şeýle ýagdaý bar. Sada logo görenlerini hoşçan tanqidçilaryň birinji aýdýan zady. Bular ansatjak. Muny şaga Paint'de ýasap biler. Hawa, elbetde şeýle. Emma zat edilenden soň ansat görünýär. What the fuck does that mean? Hanımlar we janaplar, gepleşigimiziň bu sanynyň soňuna geldik. Indi bölümde görüşýänçä, hoşça bolun.
Çıkışın soňunda men size bir zat aýtmaly. Nädip diýsem kam. Men onuň hiç kimin ýanyna aýtmanam. Men çağırykdan diňe Coca-Cola içip bolarlam. Men Coca-Cola'nın ul fanaty bolsam da, içimden mi dama Pepsi'nin logosyny haladym. Men onuň bu arada gurulamaýanmyn. Ýönendi wagty geldi. Pepsi'nin logosu iň odan logo. Eger size men aýtmadyk bolsaňyz barın, iň gowurýan logomyzyň adyny kommentariýa bölümine ýazyň. Çekinmäň. Mundan utanyr hiç zat ýok.